Bismillahirrahmanirrahim. Hiç bolup aldanıp gezmegin fani dünyada yığnanın barisi qalar hiç bolip kervenin çekerler qalmarsın munda gidersin baqiya sen hem nif bolup Uşaqlıqdan yetdiň niçe saliňa mağrur bolmayınan dünya maliňa aql bolsaň otur ağla haliňa qalar malyň feydasy ýok hiç bolip Üşüp qarindaşyň tabuta salar Üýüňde oturyp aýatyn alar Yığnanyň yığnanyň barysy qalar Niçe çeken zähmetleriň hiç bolip Ýoldaş bolar saňa roza namazyň Jogabyň berersiň lehde özüň Köneden kim qaldy sen gözle izin Qara yer astynda ýatyr yer bolip Şeytan mağrur edip hurtekin besler Ölen soň adamzat izini isler Gaflet uqysynda ýatyran hüsler Soňra puşeýmany feydasy bolip Gurbany ölejek dünýä bar gelen Bu zatlar rawşendir etmegin guman Barmyka dünýäda hiç ölnen galan Niçe erler ýatyr ýerde gum bolip Barmyka dünýäda hiç ölnen galan Niçe erler ýatyr ýerde gum bolip Niçe erler ýatyr ýerde gum bolip ومن الله التوفيق